15 fevralda Sovet goşunlarynyň Awganistandan dogly çykarylanyna 30 ýyl boldy. Awganistandaky ýagdaýy durnuklandyrmak maksady bilen 1988-nji ýylyň aprel aýynda baglaşylan Jenewa galaşygyna laýyklykda Sovet Soýuzy 1988-nji ýylyň may we 89-njy ýylyň fevral aýlarynyň aralygynda öz harbiýlerini Awganistandan dogly çykarypdy. Türkmenistandan şol uruşa 22 000 çemeti harbiý gatnaşypdy. Şol waka türkmenlere nähili täsir getirdi we uruşa gatnaşanlaryň soňky ykbaly nähili boldy. Azatlyk radiosu Sovet goşunlarynyň düzüminde Awganistanda uruşa gatnaşan we 1990-njy ýyllaryň başynda öz başlyk gurama hökmünde hereket edip we soň Türkmenistanyň Beýik Watançylyk uruşyň veteranlary guramasynyň düzümine goşulan Türkmenistanyň internasional etkerleriniň geňeşiniň öňkü ýolbaşçysy Halmira Söýünow bilen söhbetdeş boldy. Halmyrada Sovet goşunlarynyň Awganistandan çykarylanyna şu gün göni 30 ýyl boldy. 1988-nji 1989-njy ýyllaryň aralygynda 9 aýyň içinde 100 000 çemeti Sovet eskeri Awganistany terk edipdi. Türkmenistandan näçe esker Awganistandan öz ýurduna gaýdyp geldi. Şol Awganistanyň uruşa Türkmenistanyň jemi 22 400 esker gatnaşdy. Şolardan 335 esker wepat bolup, ýene de 770 esker birinji, ikinji, üçüncü derejeli maýyp bolup watana gaýdyp geldi. Ýene de bir näçe müň esker ennamy teni yaraly ýa yaradar bolup ýygyna dolanyp geldi. Olar şol maýyp gruppasy berilmedi. Halmyrada ýene umuman gaty az maglumat bolan meseleleriň biri ýetirlige düşen eskerler. Türkmenistandan ýetir bolup öz watanyna dolanyp bilmedik ýa-da direksiz giten eskerler boldymy? Bir daha da aýdyp biljek, şol guramaň ýol başçysy hökmünde şo Awganistanyna dowam eden 10 ýylyň uruşyň dowamynda Türkmenistanyň ýetir düşen ýekejede eser ýok. Ýöne Türkmenistanyna şo uruşa gatnaşyp ýitirim bolan starşy leytenant bardy, olam KGB tarapyndan şol gulluk borcuny ýerine ýetirip beren ýigit. Soňra tabiýdy getirilenine maşgalasy şol tabiýdy açanlar, şol tabiýde ýatan jeset şol ýerden kidäleken. Ne şol fakt bar. Men şol oglanyň Aşgabatyň Leningrad kolhozyna gönüp şuma dol hakydamda bar. Sebäp bu fakt bolalaryň maşgalasyna 10 000 rubelden paýlamaly diýip karar kabul etdiremedi. Ýokary Sowetde şoň maşgalasy şol puly kabul etmedi. Men adamym diýri, we men bu puly alyp biljekler, maňa gerek däl diýip şol pahyr ağlady men baramda. Elinde de 3 tane çagasy bardy. Ýurda maýyp bolup dolanan etkerleriň soňky ykbaly nähili boldy? 1986-njy ýylyň aprel aýynda SSR-iň ýokary Sowetiniň prezidiumy karar kabul etdi. Awganistanyň gulluk edip gelen eskerleriň ählisine ýeňillik bermek barady. Şol ýeňillikler Türkmenistanyň gulluk edip gelen eskerlere degişli. Ta 92-nji ýyly ýeňillikler bir alyp bildik oglanlar üçin hemmesine maýyp bolanlara da, wepat bolalaryň ýylyny galanlara da, ýaşap beren eskerlere de. Emma SSR dargandan soň şol ýeňillikler Niýaz döwrüne ýatyryldy. Häzir Berdi Muhammediň döwründe de şol oglanlara edilen hiç ýyly kömek ýa goldaw döwlet tarapyndan ýok. Şu Awganistanda gulluk eden ýa-da şerden maýyp bolup gelen eskerleriň şu günkü durmuşy barada maglumatyňyz barmy? Bar gözel. Men wagtal ähli welaýatdaky eskerlerimiz bilen ýaňlaşyp durýan ýa olar şol bir saýsebap bilen daşary ýurda çykany men bilen habarlaşyp durlar. Şolardan belýän eşitýän maglumatlaryma görä esasanam horluk ýa ejir çekýän ýigitler şol uruşda maýyp bolup gelenler bar ýa-ni üç kategoriýaga giren hem teýnasy yaraly. Ine şolar şu gün özüň gaty agyr ýagdaýda duýýarlar. Birinciden biz bir iki tarapdan basylan adamda, birinciden biz gerekmejek uruşa salyndyk. Öz watanymyz goramda gotaýda gidip biriniň bäxtini goramak üçin türlü bir ýigitleň ählisi. İkinciden watana ýerimiz dolanyp gelenmizden soň bu oglanlar ikincige de kemsetdiler. Biz sizi olursa uğradam zakyp ine ähli çynowlukdan beren jogaby şundan ibaret. Onsoň bu adamlar näme üçin wepat boldular, näme üçin yaradar bolup geldiler, näme üçin ejir çekýärler. Ine şu zatlar, şu soraglar 30 ýyl bäri her bir şol uruşa gatnaşan oglanyň göz öňünde ýa kellesinde ýa-da ýüreginde bar. Şu neçe ol bir biz üçin öçmejek ýara.